Salam geldiler gaýdylar. Bugün men size günneljek takyp bolayjak gulak halkalary, komplektler görkedeýin gaýdylar. Ullar üçin, kiçiler üçin haýsy biri gerek bolsa habarlaşyp bilersiňiz, bahalaryny aýdyp golaýdanam görkedeýin. Jaňlaşyp habarlaşyp bilýäňiz gaýdylar. Ine gadym lustro komplekt brilliant gaşlyja dollarda $1220 bolýar, manatda hem 23900 manat bolýar. Namoşny gatyg zatdyr gaýdylar. Ýani dronlar. Onuň berde jüýçe komplektimiz bar. Gaşlary naturalny izimrut gaş. Terediňler gatyg owjadyr. 13400 manada çykýar komplekti. Gulak halkasyndan aýram alyp bilýänsiňiz, ýüzüni gulak halkasy aýsy zady gerek bolsa ajjanam alyp bilýänsiňiz gaýdylar. Näme türk brilliant komplektimiz genne zada halada geçirmäne de gaty görnükli gowja zatdyr gaýdylar. Mene $800 çykýar. Manatda 15700 manada çykýar gaýdylar. Toýatja gennejeler üçin görnükli gow komplekt. Ne berde bu görnüşimiz var. Mene Yerevan brilliantlardan. Mene Yerevan brilliant günneljek takylmanada ýa-kiçijek gowja zatlar gowurýan, näzimje zatlar gowurýanlar üçin $1200 çykýar. Mene Yerevan brilliantlar. Berde bir Asiýan gulak halkamyz bar. Yerevan model. Ýöne türk sirkon gaşlary 14400 manada çykýar. Moşny gatyg zatdyr. Bantdanam geçen Italian model. Diňe gulak halkasy çykýar meniň gaýdylar. 14400 manada çykýar. Berde gadym rossiýski gulak halkalarymyz bar. Ine bu görnüşimiz 4000 manada çykýar. Bu görnüşimiz manetga görnüşimiz 7000 manada çykýar. Peçatlarym görnüp duranlar goýma peçat bolup. Ine bu görnüşimiz bar çağalar üçin 2200 manada çykýar. Gydylgaç gowurýanlar üçin gydyl gaçlymyzdan matyr mene 3000 manada çykýar. Olarak ýaş enelerimiz hem bolýanlar şu. Raçyk olarak gelýär. Mene 3000 manada çykýar. Ine burada gadym antikvar gaçly seýrek çykýan komplekt gulak halkalarymyzdan biri mene 8500 manada çykýar. Ýerki zatdyr. Mene rossiýski mene 4300 manada çykýar. Günneljek takylmany ularajy gyýdylar gaçlamyda takmanyda gatyg zatdyr. Haýsy biri gerek bolsa habarlaşyp bilýäňiz gaýdylar. Gelip görben bilýänsiňiz, isleseňiz dastavka etdirmem görebilýänsiňiz. Şäherçi welaýat dastavkalarymyzdan bardyr gaýdylar. Sonra goýdylan galyň başga da gerek zatlaryňyz bolsa arkaýyn habarlaşyp bilýänsiňiz. Abzor edip görkezýänler gaýdylar. Sag bolun.